Salam hormatly adamlar, hormatly ýaşar, şu wize rolu görjek adamlar, men şu bir wize rolumda bir aýtjak bolýan adamyň esasy adamyň siziň ünsüňizi çekesim gelýär. Bir adamda iň mukaddes zatlaryň biri ata watan bolup durýar. Ak Muhammed wel sapar öz ata watanyny taslap, beýleki daşarutlara gaçyp, şo taýdan şular ýalyk döwletimizi ziýan ýetirip, şular ýalyk bir bolgusyz hapaşyltyk sözlerini aýtmagy bilen ol adamyň mukaddesliği yok. İlk bilen şoňa üns berin. Mukaddesliği yok adama inanmaklyk zerurdur. Egerde şol bir ýoluňyzdan, bir peýliňizden gaýsaňyz, bizim döwletimiz, gurjak ýalyk döwletimizi ýykjak bolýan adamlara ýaşarmyzyň adyndan, türkmen halkymyzyň adyndan garşylyk görkezjekdigimizi, degisi idaralara ýüz tutup temmi jiza çäreleri görüljekdigini size duýdurýarys. Men şu video rolik gepleşigimde peýliňizden, erbet niýetleňizden gaýtmaňyzy sizden talap edýär. Näçe video rolikler görüp, şular ýalyk bir döwletimizi goramakda, döwletimizi bir asudalygyny saklamakda, jewizligini saklamakda hemmemiz bir ýaşar bolup, türkmen halky bolup, jewiz bolup göreşmekligi çagyrýar. Diňläň üçin köp sag bolun. Ajaýyplyklarymyza garamydan aramyzda ýani türü ahtaplyk bolmagy diýilis ýaly aramyzda şol watanymyza dönüp geçjek bolýan watanymyzyň bir şular ýaly ajaýyp durmuşyna ajaýyp agdybeýliklerinde bir ziýan ýetirjek bolýan bir gara niýetli adamlarym bolýarny esas men şol video rolikde şol adamlara ýüzlenetmeli esasy Ahmet Gül Tapar ýaly we şonuň ýaranlary dostlaryna esasy şol ýüzlenetmeli şol ýaly ajaýyp zamanamyzda nähili şol ýaly sözleri aýtmany şol ýaly video roliklarda şol ýaly şantaj etmeli nähili elleri bar ýa men şoňa aklım çatanyp doğrudan bu şol ýurdumyň esasy idara kärhanalary bilen degişli gullukları bilen şol edi ýaşamy bilen edi watanymyň raýatlary bolup şolar ýaly bir bidereklikleri şolar ýaly bir şantazy gep gurunlara garşy görüş alyp barjaklygymyzy şu ýerde hem men ananrasyň melýär hem şol ýanky Ahmet Gül Tapar ýaly hem olaryň bir ýaranlaryny ýüzlenýän şolar ýaly ajaýyp zamanamyzda gelin biderek şikayet ýetirýärler melýär hem şol edýän bir nädor hereketler üçin hem degişli idara gullukları hukuk goraje idaralar bilen ýa-da türkmen halkymyz bilen ýazgaryp bir hukuk taýdan şolaryň bir ýazgarjaklygy bir şolara bir hukuk tarapyndan bir cinayet işleriniň bir gozgoljaklygyny bir belläp aýdasym gelýär. Şol video roly dinläp bir netijeli bir pikirlenip bir netije gelmeňizi ähliňiz haýy edýän hem bir türkmen halkymyzy eri ýaşamyzy agdybeýlikde ýaşap, agdybeýlikde bir zähmet çekip bir agdybeýlikde türkmen halkymyzy, watanymyzy goramakly çagarýan dinläň üçin köp sag bolun.